Salam, bu sport portal, täze mümkinçiliklerin kanaly. 21 oktyabrda UFC 294 garşyk döwüş tutuluşy Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherinde bolar. Bu döwüş akşamy Etihad Arenasynda geçiriler. Döwüş akşamynyň çäklerini orta agram derejesinde Russiýaly Şarafuddin Magomedow, Braziliýaly Bruno Silva garşy UFC promotionuna ilkinji döwüşini geçirer. UFC 294-iň çäginde ýeketäk denanlaryň arasynda geçiriljek iň ýeňil agram derejesindäki tutuluşyk Russiýaly Viktoria Dudakowanyň we Amerikaly Jean Yufreyň arasynda bolar. Ýarym ýeňil agram derejesinde garşyk döwüş tutuluşynyň çäklerini Ingliz döwüşçi Nathaniel Wood'un garşydaşy Tajikistanly Muhammad Naimov bolar. Deslapky kartda Amerikaly ýeňil agram derejesinde çykyş edýän Mike Brayden Hindistanly Turgan Anshul Jubli bilen tutuluşyk geçirer. Bu promosyonyň enneki döwüşi orta agram derejesinde Marokkaly Abu Azaitar we Amerikaly Cedric Dumasyň arasynda bolar. Enneki tutuluşyk ýarym hat ýeňil agram derejesinde Awganistanly pelwan Javid Basharadyn we Amerikaly Victor Genryň arasynda bolar. Ýarym ýeňil agram derejesinde boljak endiki tutuluşykda Birleşen Arap Emirliklerinden bolan Mohamed Yahya we Amerikaly Trevor Peek döwüşerler. Iň ýeňil agram derejesinde geçiriljek endiki tutuluşyklaryň biri hem Amerikaly döwüşçi Tim Elliott garşyk döwüşden goty boýunça professional döwüşçi. Asly Dağıstanly Beyik Britaniýaly Muhammed Mokaev bilen tutuluşyk geçirer. Esasy kartda gydykly tutuluşyklaryň birine has ýeňil agram derejesinde çykyş etjek Rus pelwany Said Nurmagomedov bilen Tajikistanly Muin Gafurov bilen döwüşer. Mundan başga-da esasy kartda orta agram derejesinde tutuluşyk geçirjek Russiýaly Ikram Aliskerov we Braziliýaly Warley Alves bolar. Ýene bir gydykly tutuluşyklaryň biri hem ýarym agyr agram derejesinde çykyş etjek Russiýaly pelwan Magomed Ankalaev bilen Braziliýaly usta Turgan Johnny Walker'ın arasynda bolup geçer. UFC 294-iň çäginde ikinji derejeli iň esasy we iň gydykly tutuluşyk orta agram derejesinde çykyş etjek Nigeriýaly Kamaru Usman we gelip çykyşy Çeçen Hamza Chimayewiň arasynda bolup geçer. UFC 294 döwüş akşamynyň iň esasy we iň garaşylýan tutuluşy hem ýeňil agram derejesinde çykyş etjek Charles Oliveira'nyň we bu agram derejesindäki häzirki çempion Islam Makhachewiň arasynda revanş tutuluşy bolmaly. Ýöne bir näçe gün mundan turgunlaşyk sparinginde Oliveira gaşynyň çuň çapylmagy sebäpli tutuluşyny ýatyrmaga mejbur boldy. Makhachewiň täze garşydaşy ýarym ýeňil agram derejesindäki häzirki çempion Awstraliýaly Alexander Volkanovski bilen tutuluşyk geçirer. Bu tutuluşyk Makhachev we Volkanovskiň arasyndaky revanş tutuluşy bolar. Ýatlatsak UFC 294-iň çäginde bu pelwanlaryň ikisi döwüşipdiler. Eminleriň biragdan karar kabul edilmegi bilen Makhachev şol tutuluşyň ýeňijisi diýip eglan edilipdi.